Dünyada müňlerçe millet bar. Ýöne türkmeniň taryhyna taýy ýokdur. Türkmeniň milli tagamyna taýy ýokdur. Hemem türkmeniň şuňa taýy ýokdur. Ýene bir zat. Türkmeniň toýuna taýy ýokdur. Iň bir naýwaş toýlaryň mekany owadan ýurdumyz Türkmenistan'dan. Aydımlar ýanglansyn, bagyt hakda seslensin, edil watan Türkmenistan her gün toýup eslensin. Tapaň zorsun nemisin Türkden, hepden 7 günün toý edýär Türkmen. Toýlaryň hili pesel gyzyklaryn, günni toý, gapy toý, soňun restoran. Assalamu alaykum, ähwan mehmanlar, edil doganlar, ýerüýte şuňky döwlet lojukda toýlanýan toý ýurdumyza giňden tanalýan meşhur naýwaşy toý hyzmatlarynyň adyndan gutlamaga geldik. Bugun diňe ýöküldüm gelmedim aslında meşhur naýwaş toý hyzmatlarynyň adyndan owa beriljek sowgatlary paýlamaga geldim, atgulak hökmünde geldim-de. Soraglarymyz bar, bilenen naýwaşy toý hyzmatlarynyň adyndan gatyt köşk sowgat. Mehman gençler, ýaşaýşymyzyň bedegi, ömrümüziň manysy, toýmyzyň bedegi, hormatly denanlar, şuňky toý bedeýän denanlar, erkekler abyşny durmuşda öýlenýän güni gerek, pajan gaýanmak gerek. Şoň üçin käden tügeleme, toýlar gutly bolsun. Awa, siz naýwaşy tutup dogry edip, seňe ýörüýte naýwaşy toý hyzmatlarynyň adyndan geldik. Birinji oglum, ha? Ýekinji oglum. Inne? 10 oğlu deýändir, göre gabar. 10 mir oglana deýär. 10 mir oglana deýär. Ýöne oglum 5 tanak bolýar, şonu pad wapros bolýar. Şu ýekinji oglum bolsa 10 mir oglady deýär sebäbi. Saňa näme üçin bagtly diýen? Sebäbi sen iň bagtly gaýnene. Şoň üçin diýen. Sebäbi ýekinji oglum bolsa on ýekinji geliniň bolýar. Hawa hiç ýeri dawa bolmaýar. Şoň üçin birinji sowgady ýurdumyzda 8 perdendi kälam dünýä getiren zenana näme diýerler? Gahrman ene diýerler. Ýöne ýene bir enelik derejesi bar tapajan. Ýadyndan çykarma. Oňa gahrman gaýnene diýerler. Şoň üçin şuňky siziň toýuňyza gelen zenanyň içinden gahrman gaýnene tapyp birinji sowgady şoňa berjek. Bir gelini bar gaýnene kendir bu toýda, dogry dämi? Kimin bir gelini bar? Awa, kamera şunalyap bir gelini bar. Seredin bir gelini bar gelnejen, ýüzünden настроениýasy gowy. Dogry dämi? Keýpi açyk. Aladasy %80% ýok diýseňem bolýar, dogry dämi kämen? Awa, ýaşam bir enteginden ýaş görnýändir. Öz ýaşyndan 10-15 ýaş. Dogry aýdýan gerek, dogry aýdýan diýer. 2 ýyl saklaýan gaýnene. Ene, bu el çarpalyň. Bu el çarpýat. 2 ýyl saklaýan. Şu ýerden turjak boldy, diýagyrjymy şaýdy diýe 2 ýylny mat edýärdi. Lendi ýakbyr gelimden 2 ýylyň tapagyna seredingine. Krupny kadr alýar. Uje bolýardy. Ken problemany çözen. Ertirki problemalary apravdany gözläp ýören şuňdan. Dogry dämi? 2 ýyl uruşmasa bolýardy arkaýynça. Ene bir ýyl saklayan 2 ýyl. Inni stavkan galeriýas 3 ýyl saklayan gaýnene barmy toýdy? Kıyınlıya müçügelini saklap diyir gelmek. Doğru diyor. Kerem gel 3 gelin ma olsa daydancan gel. Vak baracak diye çepayak mayı veren ak diye. Ene anzırap yaşın doğuna daydanın kapıyorum ediptir mi? Daydancan. Dünya dursun diyen dur. Kerem gel berik gel ayda 3 gelin saklayan. Käme ana kulağım eşitene. Şöyle taklasan kulağım. Daydan canın. Sen başın dik bolsan, sana ben näme üçin haf aýratyn hormat goýan? 3 gelin saklap aýagy üstünde gedýänim üçin. Awa bu birinjiden. Awa 4 gelin saklaýan ýokdur. Sorama turma diýenmi? Sorama sen ýeňji sen durmuşda da ýeňji, öýde de ýeňji. Awa problema da. Kämeminne da politin bir jada sorajak. Gelinenden gorkanmy? Korkamam. Eline oğlumdan korkuyor. Tatyrıp gülliydin. Ýok, oğullardan ýa soradyga. Öýdäki diýe öýüne giden wagty gorkamak diýe tejeme diýe.
korkuyana geldim. Yok, sen korkan mı? Sen korkan mı? Ben korkmayan. Indi barla yaz. 3 gelinin var. İçinden en kovarayan gelinin adını ayt. Yekecetinin. Aydı bilmez. Tuğ çatma. Körgen koruyan. Dayda sen apasını hareket ettin şu an biliyor musun? Katı apasını hareket ettin. Ahır ne taklacak körgen şoğa koruyan. Vallahi beyleki kızıyla yanlışı böyüne barsan kıyın var mı dayda? Kıyın var mı ya? El sarpa elim. Birinci soğuk yürüyten naybaşı toy hizmetlerinin adından kâbelide kan soğuk ine ya öyle diyenler sarıyanlık matbakar soğuk toya bey gelinine beraymeyin ben gecemin 3 gelinim var tevap davleniyeti var füyücüt var yürek ağır flaşan şirket ellemeyecek kol ha gayret et Allah kuvvet verdin sağ ol kâbem sağ ol daydandına yıl kırıp veren ediptirler daydan canın sağ oldun gelinine toya geldin mi dayda? Gelmedin mi? Oradan kayttım diye mi? Öldüm. Türkmen olacağına tüveleme şular yal gelin geliyor, toy oluyor Türkmen maşgalasına. Ama olacağı teyade gelin olacağına giyiriyor ha. Ama hem bekabelerimiz, genecelerimiz biliyorlar, giyirenine teyade barın öyününe bir gelin içinden bir arzu ediyor. Şol arzu 2004 bilen 2025 yıl aralık ütgödüyor adına bilene geldi. Şol arzu neme bir yaş gelinin barın öyünde birinci ediyen arzu. Birinci ediyen arzu. Günü çok havaydı nasıl soğudu beriyen naybaş toy hizmetlerinin adından. Bir yaş gelin. Daydım zar 2 yıl ma deydin ne arzu ettin yaşkan? Tavuk gelse öyle diyemem. Ha? Ne yapmadın? Yok ne ettin? Sen tarla nasıl ettim? Aha. Nasıl ettim? Kimi özüne mi? Yok balnoy değil de baran yarın şovatlar. Özüm ne vardı ettin? Ağda ecem daha deydi usta ağda veriliptin ya kovdatlar. Siz ne vardı ettin gencine bir gelini var? Ben hinden aldım, süper olmana böyle. Batıransın ya ağama. Doğru yamay. Batırdın nere? Kim biliyor? Bir yaş gel ne vardı etip bilir baran önüne birinci. Kaynımda ne vardı bitti? Vaktaydı içi tüstelap dur gayın önüne ne vardı ettin aydın da. O ağam bunun yetse cevap verdir yani. Ben annem bile öz başıma oldum deyip arzuyor. Gel ağam Gel ağam adın ne mi? Durdu ağanı öynəkiler duzdurup dur gelnecem. Şondan beri de oradan ayağı üstünde durdun ha. Ağam sana veriyor. Bir yaş gel ne vardı ediyor? Sağaman. Öz başta bolunlar böyle. Sağaman göçüp gitsem, kaynanamın yüzünü görmesem. Naybaş toy hizmetlerinin adından 3. toğudan veriyor. Sonra katansa. Türkmen ocağına teyade gelin kakabişle gaynatası bilen olmuşya. Gelinler malades, gaynanesi bilen olmuşya. Yan yollaş bilen köplen olmuşya. Yöne kâbir gelinin ve kâbir öydü, yaş gelinin olmuşup bilmeyen bir adamı yaşaya. Şoma kim değil ya? Birinci genecem aytti. Bazı öyle. Bağladılar. Yaşkan oluşmadın bağladın lan. Çünkü nakılar bir yer aydırmandır, bağlıda da yurzadı. Hakiki el sarp yaz. Yaşka bağladılar oluşmadık genecem nayvası toy hizmetlerinin adından. Men marıkın 5 tane bağladığım vardı. Özümde birin yakıcı gelini. Şu 5 saatı dilerim, olmuş gezdim. Yönü aydıran ön kınaklayı ayttım. Hava olmuştum diye olur köptük rayakena sen yakıkenin. Yerite nayvaş toy hizmetlerinin adından. İki doğanın ayağına elti değil ya. Şunu alak ad ver ya doğru mu? Şimdi iki tane sevuşun elte Türkmençülükte bir dileyen söz var. İki tane sevuşun elte neme değil ya? Yöne dileyen bir söz var. İki tane sevuşun elte plan da attık bir yekece söz değil ya. Yılan değil. Yılan değil ya, siz apartta yaşayın gence.
Indi bir başka soru var. Mesela için ikiniz seviştiniz. Eltiniz ile nafarmer avuşma olip seviştiniz. Uylanmalı mı ya? Siz. Ha, конечно, uylanmalı. Size dahilleri yok. Düzgünümüz var. Yok, edil ilana değil, yok kendince. Erkek kişiler tarafından üyde düzgünü bozulup, iki tane, bir jüt maşgalani seviştiriyen bir saat var. Şol saatın düzgünü erkek kişi bozulmakalı üyde, eğer ayal sevişe, şol saat rovna neçe? Neçe? 11. 11. Siz rovna 11'den giyecek alsa, misal için yani oluşunuz, öýü çayqaýaňyz. Hawa. Agam diýermi? Badamy? Barmy? Kabul edýän jogaby. Toy sowulýa. Öýde maşgalan galýa, sen galýaň biram toy ediler, bergiler galýa galasat. Apajan. Öýle bir şey diýär. Özüňden ora öýlenýän dost. Öýlenýäň-a? Problema öýlenýän dost. Öňküniň bolmadyny. Diýirler öňelýänem bolsa indi salam almadyny. Indi telefonyň nomerlerim ýoklanır. Indi wagtly meeting şäklenir. Bir zat ilki bilmeli, saat 10 sapajan öýde bolmaly. Ýene bir sıraşaýyn, göwnüň ýetse, güýjüň ýetse, bol hojaýyn. Ýoksa işiň aýtdygydyr, sapajan nem görünje zadym aýtdygymdyr. Elden bersen şu erkeňi durmuş edilmeýän kiýal ýitirer görküňi. Kirňe möýüň ýuwarsyň. Goşuňa möýüň duwarsyň. Gelmese razı bolsun, gakary özüň mişirlersiň enem nakary. Sen gul bolsun, gennejem bolsa boz, elinden düşmez bile sos. Erkek diýmek, erkli diýmek. Erki bilen görkli diýmek. Erkek erki aýan bolar, erkli erden aýal bolar. Şul erkeň ýitirmegin, ömrü gussa getirmegin. Sıçrap duran demin bolsun, tapajan geliniň mehrem, gelin bolsun bir el şarpaly tapajan şeýip. Baktlı ol, koşu garra, başın dik olsun, ağdı yerce maşgalana dine, mehvanin atağını artık bilemeyendir. Aybaş toy hizmetlerinin adından yeni örgedek pek yürekten toyunuzu kâdan, kutlayan toylar toyul olsun dine artık şovluk toyunuza gelmek netiye.